Geç başlyk, geç. Salam Starlight magazinimize hoş geldiňiz. Salam. Salam. Täze lýustramyz bahasy 3500 manat. Baý be. Aýtdym-a men, aýtdym-a başlyk. Dakmasy lampalary mugt. Baý be. Aýtdym-a. Ýür beýlekilere. Ine bularam-a 500 manatdan başlaýar 2000 manada çenli. Baý be. Hawa. Aýtdym-a men başlyk, aýtdym-a. Dakmasy mugt. Baý be. Aýtdym-a men, aýtdym-a şular şuny. Şuň bahasy näçe şuň? 22 000 manat. Baý be. Aýtdym-a men başlyk, aýdyp dur. Dakmasam-a plus skidkada. Baý be. Aýtdym-a, hrustal. Hrustal adam, hawa, hrustal modelimiz. Başgany görün. Şa lýustra bir ýarym metr, bahasy 7500 manat. Baý be. Aýtdym-a men, aýtdym-a. Näme, gymmatmy? Ýöne baý-ba, baý-ba. Gör onam görün. Onam görün. Geliň hany baý-balar. Ine bulam baý-ba. 5900 manat. Gymmatmy? Baý be. Aýtda şy, aýtda gyran nege. Başlyk, 5900 manat. Gylyjan zergu. Gymmatmy? Başlyk, başlyk. Gitdä ol, gitdä o gyran negen. Baha-da bilenokmal, biziň magazinimiz iň amatly bahadan. Lampa bereýin, ýüp bereýin, ýüpe sallap oturyň lampaňyzy. Ýykdyňyz-a baý-ba, baý-ba, ine başlyk sumagyňam kellesini tutup otyr. Kellesini tutar-da, ýörite stak obiznoýdan stak geldik baha bilmäne. Näme üçin baý-bä aýtdym-a, näme üçin baý-bä aýtdym-a diýýär-ä. Başlygym gözüne ynanok, gözüne, gulagyna ynanok, gulagyna. Siziň bahalaryňyz döwük genjik eken, hemme zadyňyzy arzan ýagdaýda satýaňyz. O bahany nädip çykarýaňyz? Ýüz gezek biz baha öwrenmäne geldik. Nädip çykarýaňyz bu bahalary, muguda pasty. Kellesini tutar-da onnoňmy, kellesini ynanok-a şumat. Ýekeje min geläý-de. Sizde boş iş ýokmaý, iş ýokmaý maňa? Boş boşuna bar-a, orunbasar bolup, bizar boldum-ow. Sizde pol ýuwmalam bolsa, ýuwjak men. Gaýrat iş alaýyn-da. Şu başlygyň işdäýmesin. Men eşidip dur. Baý-ba. Aýtdym-a men, aýtdym-a. Sen aýtdyň, ynanýan.